Nerede bolsamam, yurdum çıkmarsın yadımdan. Bilaydım yazılan, daşar yurtda okuyan ve işleyenlen ardından. Aeroport uçtum yurdumdan, masalan terediyemin izimden. Öydel uğur başka tarafı, düşün bu halatı. Keyfimi kaçırmayın, vaktimi biderek geçirmeyin. Akvala yerde vatanın, gelirin gözüm yemi vatandan. Millet salamu aleyküm, hemmeğe hoş gördük. TikTok'ta öňrak bir aydın paylaşıptım gidecek bölegi. Yurt taşını okuyan ve işleyen Türkmen doğullarımız düşündük. Bilaydymyň doğulu görünüşini soraýarlar, MP3'ini gön taýarlap bolduk diýiniz. Oglarlarla maslahatlaşdyk, klip mesele geleýin inni. Klipim mara daşar yurtdaky doğullarymyzyň özüni görkezäýän maksada geldik şu wagt. Onu näkile getip bolýar? Elektronly poçta goýjak. Şoňa her kim öz videolaryny daşar yurtda düşmeli ýani. Şolary bize gidecek bölejik gysga etip ugrasa, biz şonu klipa geçirip bilýäs. Ýöne näkilek düşürilmeli, şeýler akustarly, ene şeýle keselik gelmeli. Onda näme garaşýas? Janyňyz sag bolsun. Tiz wagtdan sabmesni klip.